Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkiýanyň söwüş uçurlary Islam döwleti diýilýän toporun Siriýanyň içindäki 4 nişanasyna terhetden aşman zarby urýar diýip Türk häkimetleri 24-nji iýul güni ýerden habar berdiler. Howa operasiýasy Türkiýanyň Kilis welaýaty bilen terhetleşýän Siriýanyň Howar owasyny nişan alýar. Bu owada Islam döwleti söwüşçi toporu tarapyndan döredilen ştabyň bardygy aýdylýar. Bu arada kardeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Türkiýanyň harby uçurlary anyny ýerden öz-özüne Islam döwleti diýip at berýän ýaragly toporyň Siriýadaky obýektlerine zarba urup başladylar. Bu arada Türk häkimetleri habar berýärler. Howa operasiýasy Türkiýanyň Kilis welaýaty bilen serhetleşýän Siriýanyň Howar owasyny we Islam döwleti jeňsi toporunyň bu ýerdäki baş edarasyna garşy alınıp barylýar. Bu ağırlıkta Türkiýanyň terrorçylyga garşy polisiýasynyň 5000 töweregi adamdan ibarat güýçleri Istanbulda we ýurdun beýlik şäherlerinde 100den gowrak ýere reýd geçirdiler. Olar Islam döwleti diýilýäniniň we Kürt jeňçileriniň guman edilen toporlaryny gözleýärler. Türk habar terroristleri ötön aksam geçirilen operasiýa dik uçurlaryň we ýuridik güýçleriň gatnaşandygyny ýazýarlar. Polisiýa reýdiň dowamında ýurt boýunça 251 adamyň tutuk edilendigini habar berdi. Howa operasiýasy Türkiýe Birleşen Ştatlaryň öz injirlik howa bazasyna agdalan jeňsi topara garşy zarba urmak üçin ulanmaga razylyk bereninden bir gün soň başlandy. Mundan bir gün öň Türkiýanyň terhedinde ýüze çykan o gatyslykda Islam döwleti toporunyň bir jeňçisi öldürildi we bir türk esirde wepat boldy. Hepdäniň başynda Türkiýanyň Siriýa bilen terhetleşýän gün orta gün dogrunda janyndan geçeniň amal asyryň bomba hüjüminde 32 adam öldü. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti topory öz üstüne aldy. Türk häkimetleri Islam döwleti toporunyň ýurtdaky hereketleriniň öňüni alyp başlandygy üçin jeňçileriň häzir ar alma kampaniýasyna başlamagyndan huwatir edýärler. Türk häkimetleri Islam döwleti atly jeňsi topory bilen iltesigi bolmakda guman edilip, soňky 6 aýyň içinde 500 adamynyň tutuk edilendigini habar berýärler. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini Türkmenistandan siz nädip dinleýärsiňiz? Azatlyk radiosu bu sowal boýunça ýörite pikir soraýyş geçirýär. Oňa azathabar.com web saytymyzda we sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzda gatnaşyp bolýar. SMS arkaly hem maglumat ýollap bolýar. Sizi aktiv gatnaşmaga çagyrýarys. Siziň pikirleriňiz biz üçin möhümdir. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş regionunda Talibana garşy harby operasiýalara taýýarlyk görülýär. Faryab welaýatyndaky bu operasiýa general Abdurreşid Dostumyň ýolbaşçylygynda 24-nji iýulda çäkli görnüşde başlanýar. Habarçymyz Şamirdan Ulumuradiýanyň Owganistandan berýän maglumatlaryny dinläýäli. Ençemegün garaşylandan soňra Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Faryab welaýatynda söwüşçilere garşy harby operasiýalaryň deslapky tapgyry şu gün, ýagny 24-nji iýulda başlandy. Şol operasiýalary ýolbaşçylyk etmek üçin sebäp baran Awganistanyň vice-prezidenti general Dostumyň metbuat wekili Sultan Fayzi bu hakda Azatlyk radiosyna şeýle maglumat berdi. Xas qıtalarını ameliyatı başladı sahada. Bu ameliyat müşterek Ordu-i Milli, Polis-i Milli, Emniyet-i Milli ve Awgan ýürüte güýçleri Faryab welaýatynyň dürli regionunda jeňçilere garşy taktiki harby operasiýa başlady. Oňa döwletden tarapdarlyk edýän RBK atly ýerli ýaraglylar gatnaşýar. Harby operasiýanyň giňişleýin dowam etdirilmegi göz öňünde tutulýar. Has ulrak harby operasiýanyň ertir, ýagny şembe günden başlap geçirilmegine garaşylýar. Faryabda barýan ýagdaý uly ähmiýete iýedir. Şo sebäpden Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining Awganistan boýunça ýürüte wekili Faryab welaýatyna bardy. Harby operasiýa Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň, Awganistanyň içeri işler ministriniň howpsuzlyk boýunça orunmasarynyň hem Awgan milli howpsuzlyk gullugynyň başlygynyň orunmasarynyň ýolbaşçylygynda öňe alınıp barlar. Jeňçileriň harby merkezleri ýok ediler diýip Fayzi aýtdy. Türkmenistanyň merkezleri bar. Bulany
Hunsa etişi üçün bu ameliyatlar başlangan buruz muvaffaqana peşil tatdılar. Vice-prezident general dostum Demirgazyk Awganistanda ýagdaýy kadalaşdyrmazdan özüniň kabula dolanmajaktygını aýdypdy. General dostumyň özü henüz Faryab welaýatyna barmandyr. Ýöne general dostumyň tezlikde Faryab welaýatyna sapar etjekdigini sözçi aýtdy. Hazır rahbarsa Şıbırgandalar, yakında, köp yakında, ya inne. Rahberimiz general dostum hazır Şıbırganda. Ol 2-3 günüň dowamında Faryab welaýatyna barýar. Harby operasiýa hazır dowam edýär. Ol netije berenden soň vice-prezident general dostumam Faryaba barar. Prezident ganynyň tapşyrygy boýunça Faryab welaýatynyň halkynyň ýagdaýy bilen ýakyndan tanışar. Emma harby operasiýa Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň komandasynda geçirilýär diýip Fayzi aýdýar. Bu amali boluşy Lütfü tomanydan tahakkuk tapady. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Faryab welaýatynyň agdasy deputat Beşir Ahmet Taýanjyň aýdysyça jeňçilere garşy güreş üçin Awgan komanda güýçleri Faryabda ýerleşipdir. Söwüş uçaklary Faryab welaýatyna barypdyr. Jeňçileriň basyp alan obalaryny ýygyna gaýdyp almak üçin Awgan güýçleri alada edýär diýip deputat aýtdy. Helikopter bilen komandolar bardy we bombard etýän uçaklar, helikopterler bardy. Elden geten nukatın. Ýöne jeňçileriň basyp alan sebtiniň ýaşaýjylarynyň ýagdaýyndan habar almagyň kyndygyny deputat belläp geçdi. Hüjümçiler Erbeke atly yerli ýeraglylaryň üýjaýyny otlapdyr. Mobil telefonlarynyň antennalaryny weýran edipdir. Mantykada şu telefon antennalaryny od beren üçin dakyk maglumat ýok. Mantykadan çykan Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň 14 etrabyndan 9 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Şaýmyrdan Olumrady, Kabuldan Azatlyk radios üçin. Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Faryab welaýatynda taýýarlanýan giň gowrumly operasiýanyň esasan soňky hepde söwüşçiler tarapyndan basylyp alynan owalary ýygyna gaýtaryp almagy niýetlenýänligi aýdylýar. Harby çäräniň öňü sirasynda Azatlyk radiosy operasiýanyň geçiriljek owalarynyň ýagdaýy bilen gyzyklanyp käbir yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş boldy. Kardeşim Muhammed Tahiriň Kaysar etrabynyň ýaşaýjysy Haji Settar bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýäli. Kaysar'da häzirki ýagdaýlar nähili? Bu Kaysar'ın özü şäheriniň içinde hiç gep ýok. 2 kilometr, 3 kilometrlerde talipler bar. Köpü mantıkalaryny, atraf mantıkalarynyň kariyalaryny alan takriban bir 20 kariya, 30 kariya var. Taliplerin zil asarında şolar göçen awara bolan oyan bilen gidende. Taliplerin öz mantıkasyna göç gidenden bar bir de ýarynda. Döwletler top bilen urýardy, zoň kışlaklara düşýär. Merdinden ölen bir de ýarynda olar ýene göçüp başa giden uşun sahasyndan kaçanda. General dostumam barıpdyr nime Jowjana häzir şu Talibanlaryň eline düşen owalary arassalamak üçin ulakan harby operasiýa başlanjak diýen gurrun bar. Hiç siziň gulaňyza geldim şuňan habarlar. Şöyle bir aytýarlar, Şıbırgana gelipdir, Faryab geljekmişin diýip, eger general dostum Faryabam gelse, imkany baş haty jebelere gelse, şaý adam men aýtýan general dostum gelenine bilip Talibanlaram ruhasa urulsa, keteken de rahbardan olan şaýdam korsalarda. Sizin özüňiz bir haýsy bir aladaňyz barmy? Meselem ýene bir ulakan uruş çykar, adamlara ziýan ýeter diýen gorky, ürki, onyan zatlar barmy sizde? Meselem şeýle bir operasiýadan ozal, mesela owalardaky adamlaryň pikirleri nähili? Görden Türkmen merdimki bar, Kaysar'ın özünde Türkmenler bar. Ne döwlete işi bar, hem talibine. Şondan urup bidar edip neler makadyp korkýarlar. Onda edil häzir kun mesela şol ýanky Talibanlaryň kontrolünde owalarda dükanlar açyk, adamlar iş güýjüne baryp daýhançylyk bilen meşgul bolup ýön bir hile bir şeýle bir uruşyň öňü sirasyndaky bir alada gözüňizde ýelýärmi siziň? Uruş bolan güne şaýat bir gün, 2 gün uruş bolan güne dekançylygyna ýetişilen ýok, dukandarlaryna ýetişilen ýok, bagdaryna ýetişilen ýok. Üýünden çykyp bilen ýoklar. Başga soň uruş ötenden soň eger Taliban mantıkasy bolsa da uruşa geçenden soň hiç gep ýok, merdim iş güýçünde haýsy bir müşkilat ýok. Şu nertir indi uruş başlajak diýilýär. Mesela şu uruşa taýýarlyk ýany bir zat gözüňizde ýelýärmi? Şu eskerleriň ýagdaýyndan. Oýan ben geçýärler, bir köpelýärler. Şu uruş mantykasyna barýarlar meselem Sayat mantıka diýär, bu mantyka başly mantyka, Sayat mantyka döwletiň elinde.
Akkotel bar olan elinde şakam bil erekelik mantıka ve erekelik mantıkası bir an ortalığa gelip alyer posan kaptalar son bular baryer ana dünyanın urdun tanları köp ötüyerde şuna urdun tanları oyan beni geçip şu mantıkalara bar bir emniyet alıp geliyorlar. Haja köp sağ olun beren maglumatlarınız için. Kardeşim Muhammed Tahir'in Kaysar etrafının yaşayıcısı Hacı Settar bilen geçiren söhbetleşligini dinlediniz. Biz Faryap vilayatynyň Şah owasynyň ýagdaýy bilen hem gyzyklandyk. Owa yaşayıcısı Nowat bilen geçirilen söhbetleşligi dinläli. Nowat häzir general dostum şywyrgana barypdyr. Şu gün ýa-da ertir şu Talibanlara karşı bir ulakan uruş başlanjak diýip bir gurrun bar. Siziň gulaňyza ildimi şunu ýazatlar? Şolar ýaly gurrunlaram ba Peliraby bolan işa ýok, maksat köp kömek degen şu geplerin. Kömeginiň degeni hile göze ilýän Nowat. Maksat şu adam owal tahyr şu işleri edip ýören, başaryp ýören maksat täzeden ana şolar ýaly gep boljak, şolar ýaly hemle wadi we hoş habar aba. Onda adamlaryň pikirine hile şu barada hüjüm boljakmyş, uruş boljakmyş, gorkýarlarmy, begenýarlarmy, ne olaň öz ýagdaýlaryna hile. Düýnaýdan waziýet harap diýip düýnem agamyň maýdalar şöre bilen ýanymda göçüp geldi, köpü merdimler göçüp çykyp ýaty. Uruşun içinde galmaly bir bammarlyk bolmasan bir ziyan yetişmesin diýip şular ýaly. Ha, ol şahyň töwereklerine zatlaryny bir eskerleriň barp başlanlygy ýa-da tank tüpeňleriň köpelip başlanlygy o zatlarym göze ilýärmi? Henüz baranok maksat Almar Kaysarda henüz biller taraba baranok. O wagtda Talibanlaryň arasynda näme pikir olar bir hili şeýle uruşyň boljagy ýa-da şeýle bir taýýarlyk bir göze ilýärmi? Käsiň garyndaşlaryňyz düýün obadan gelinmasa olar näme diýelim? Talibandan täzeden şu dostum gelýär, bäri azajyk maksat korkuşluk bar. Talibanlar siň obağınızda adamlaryň arasynda obaň içinde ýaşaýarmy ýoksa daglarda daşlarda ýaşaýarmy? Olaň yerleşen ýer nire? Häzir yerleşýän ýer şu obaň içinde. Obanyň içinde mana mescitlerde ana şular ýalak bir bikarrak köýlerde diýen şular ýalak ýerde. Siň düýün gelipdir bir garyndaşyňyz, ondan başga da şu obadan gaçyp gelýänler barmy? Kaysardan, Almardan ýa-da bir onlar şiýdirler kowmundan geldi şu ýere. Başga kowmundan hem göçüp gelýän mäjirler käm gelýär şu günler. Kaysar, Almar, Meymene şu üç yerden gelýän. Olar öz şu gelişiniň sebäbini näil düşündirýärler size? Hökümet baryp urup şu ýerde bir şeýje dursa gaçoň otdyarana, durmasa bolsa kıyınçılık tapılar diýip gelýär da merdim korkýar da. Talibanlar täze bir näçe owalar basıp aldy da ýa-da Almaryň, Kaýsaryň töwereginde şu basyp alandan soň şu adamlarda bir täsirini ýetiripmiş olaryň gelmegi. Wada gün näçe neferler öldü da 23 nefer mi näçe öldü, 30 näçe nefer zahym boldy bir Almardan. Bir obamyzdan iki hemlede 45 nefer öldü, 23 nefer ziyanlandy da zahym boldy da. Hökümetiň hawany düşüp diýen şular ýalak. Şu çaknaşyň arasynda galyp şeýle ýagdaýy düşýärler-de, ha? Bele. Siziň öz obaňyzda ýagdaýlar nähili? Talibanlar gelipdir, uruş bolup beşdik. Bele biller uruş Kaysar, Haryamyz Şah. Ondan göçüp geldi. Häzir hem uruş başlaýan. Garyndaşlaryňyz enidem Şahdamy? Garyndaşlarymyz hem Şahda bele. Olaryň ýagdaýlary nähili? Olaryň nähili täsirini ýetirýär uruşlarda? Olaryň ýagdaýlary mana Talibanlara harç berip ýatýarlar, näse musulmanlar sana şular ýaly harç geldi. Şular üçin şu güjesizlere mihman diýip ana şular ýaly. Ýöne özleri kapyňyz kakp gelýär mihman ediň diýip. Ýok, olar ýalanda bir namaýanda taýin edilen her kowmda. Şu namaýanda aýtýar ana kowmyň haýty jandarrak bolsa şoňa habar berdiler şu güýçe 100 ýa 200 nefer mihman diýär. Ana olam soň kowma taşýar ana mihmanlygy soňa kowma taşýar 100 ýetýär, 200 ýetýär, 500 ýetýär, 1000 ýetýär ana şular ýaly. Bu çalt gaýtylanyp durýar meselem näçe günde bir gerek düşýär mihmançylyk. Ay günnewiýede bar diýende, günnewiýede bar da. Hemmesi Owganystanyň adamlarymy, Talibanlarymy ýoksa aňyrdan bärden gelenlerim barmy? Aňyrdan bärden gelen amma Özbekistan diýen zat diýen maksat her rakam berdim ma Pakistan amma her yerden bar. Bolýa Nowataga onda köp sag bolun beren maglumatyňyz üçin. Sag bolun. Kardeşim Muhammed Tahir'in Faryap vilayatynyň ýaşaýjylary bilen geçiren söhbetdeşliklerini dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk radiosy.
Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ortiýetiň Gazprom kompaniýasy Türkmen Gaz döwlet kompaniýasyna garşy halkara arbitraj suwdunda iş gozgady. Bu işin gazyň bahasyna degişliligi habar berilýär. Ýakynda Türkmenistan bu ortiýet kompaniýasyny tebii gaz üçin hasaplaşmazlykda aýplap resmi maglumat ýaýradypdy. Türkmen ortiýet gaz sowdasynda ýüze çykan dawa bilen bagly soňky maglumaty kärdeşim Ýowşan Any Gurbandan dinläli. Forbes jurnaly we Reuters habar gullugy 24-nji ýylda Ortiýetiň Gazprom kompaniýasynyň Türkmenistanyň gaz öňürjüge gaz paýlaýjy kompaniýasy Türkmen Gazy Stokholmdaky arbitraj suwdyna berenligini habar berdi. Forbes'in ýazmagyna görä Gazprom suw şikaýatyny baryp 8-nji ýylda beripdir we onu Türkmen Gazyň kontraktdaky bahalara gaýtadan seretmegi talap edilýär. Şol wagtda Forbes Gazprom'un resmi wekiliniň bu mesele baradaky soragy düşündiriş bermekden boyun gaçyranlygyny, Stokholmdaky arbitraj suwdynyň wekiliniň bolsa Forbes'in soragyna jogap bermäänligini ýazýar. Emma Reuters habar gullugy Gazprom'a sallanıp Rus gaz lehenginiň anyny Türkmenistany şertnamadaky gaz narhlary üstünde suwda berenligini ýazýar. Bu habarlar Türkmenistan Gazprom'y şu ýyl alan gaz üçin төлek edip bilmezlikde aýplanandan 2 hepde soň ýerdi. Forbes neşri Gazprom'un nägile bolýan şertnamasyna 2010-njy ýylda gol çekilenligini ýatladýar. Bu şertnamasyna Gazprom Türkmenistanyň her 1000 kubmetr gaza $240 çemeti pul töläp, al we töle şertindäki möçber boýunça ýylda 10 milliard kubmetr gaz almaly. Şeýle-de Forbes Gazprom'un başlygy Aleksey Miller'in 2014-nji ýylda aksionerleriň ýygnagyna Türkmenistanyň gelýän gazyň kesilip gelýänligini aýdyp, Aşgabat bilen iş gatnaşyklaryny kesmek gaýbatyny atanlygyny ýatladýar. Reuters habar gullugy Gazprom'un sözçüsine salgylanyp, Stokholmdaky arbitraj suwdyna edilen şikaýatyň narhlary gaýtadan seretmek baradadygyny, emma onuň meseleni has anyklaşdyrmakdan saklananlygyny ýazýar. Şeýle-de Reuters Ortiýet bilen Türkmenistanyň arasynda Hytaý gaz bazary babatda bäsleşigiň bardygyna üns çekýär we Aşgabatyň bu söwüşde eliniň güýçlüdigini, sebäbi Hytaý eýýäm ýylda 30 milliard kubmetr çemeti gaz berýänligini ýazýar. Hytaýa satylýan Türkmen gazynyň möçberini 2020-nji ýylda 2 hesse köpeltmek planlaşdyrylýar. Ortiýet bolsa Hytaýa gaz satmaga diňe 2018-nji ýylda günnäge birden ýuwaş-ýuwaşdan köpeldip ýylda 38 milliard kubmetr gaz berip başlamagy planlaşdyrýar diýip Reuters ýazýar. Ma'lum bolýar Gazprom 2015-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň alýan gazynyň möçberini 4 milliard kubmetrçe azaltmak kararyna gelenligini, sebäbi Ýewropada we Ukrainada Rus gazyna bolan islegiň we talabyň peselenligini aýtdy. Forbes neşriniň ýazmagyna görä dünýäde neft bahasynyň ardanlamagy bilen baglykda Ýewropada gazyň eksport bahasynyň aşak kaçmagy esasynda Gazprom Türkmen gaz babatdaky şertnamasyny eýermän başlaýar. Netijede ýanwar aýyna satyjy bilen bahany ardanlatmak barada alalaşmadan Gazprom bir taraply görnüşde төлek etmegiň Ýewropa ziýansyz eksport görnüşine geçýär. Satyn alynan Türkmen gazyny 2015-nji ýylyň ilkinji 5 aýynda edilen төлek şu skema boýunça amala aşyrylanyp Forbes ýazýar. Egerde resmi Aşgabatyň pozisiýasyna dolanyp gelsek, Türkmenistanyň neft we gaz ministrligi iýul aýynyň başynda Gazprom'un maliýe krizisi we günwatar sanksiýalar bilen baglykda төлege ukypsuz bolup çykanlygyny eglan edipdi. Kärdeşim Ýowşan Any Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň Hoca Ahmet Ýasawy köçeleri ençeme wagt bäri ýapyk galýar. Paýtagtyň bu merkezi köçeleriniň ýapyklygy köçe dyknyşyklaryny döredip, ýol hereketiniň howpsuzlygyna tegişli käbir meseleleriň hem ýüze çykmagyna sebäp bolýar. Bu barada kärdeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Aşgabatyň Demirgazagyndaky Kuliýew magistral köçesiniň Bedew ýaşaýyş massiwynyň içinden geçýän bölегinde awatlaýyş we giňildiş işleri geçirilendigi sebäpli uleýýäm 1 ýyl bäri ýapyk. Onsoň ulgatnawly magistral köçe petikmenen soň bu ýoldan geçmeli awtoulogylar goloý goltumdaky aýlawly köçelerden ýöremäge mezbur bolýarlar. Şeýle köçeleriň ýeni biride 3-nji 5 ýyllyk köçesi. Bir taraply garşylykly gatnaw üçin niýetlenen bu dar köçedäki transport hereketi soňky döwürlerde göz görtüle ýygdamlaşdy. Bu köçäniň ugrunda günüň islendik wagty awtoulogylaryň, şol sanda jemgyçilik awtobuslarynyň we ýük uloglarynyň uzun hatarlaryny görmek bolýar.
Gabarasy uly uluglaryň ýygyderli gatnamagy netijesinde köçäniň odol hem köne asfalty döwülip, onda uly oýuklar emele geldi. Häzirki tinleýän görnüşlerimizde hem bu çukurlardan yeňil awto uluglaryň kynlyk bilen geçişini görse bolýar. 3-nji Bäşillik köçesinde gatnawyň eýen bir ýyldan bäri artandygyna garamazdan häkimetleriň onda köçe ýol hereketiniň sağlaşygyny we howpsuzlygyny üçine derýaly döreden nähildir bir sertleri göze ilmeýär. Köçäniň ugrunda ne ýol hereket belgileri, ne piyadalar üçin ýoldan geçilen ýerler, ne de awtobus durarlary guruldy. 3-nji Bäşillik köçesindäki ýagdaýlaryň awtobus sürüjilerini we piyadalara ýetirýän yaramaz täsirleri bar edy. Ýurdun transport pudugynda odal ýokary wezipelerde isleýän Aşgabatly finçe Nurberdi Nurmanmedow şeýle gurrun berýär. Köşelerden geçer ýerler. Faýda kıykılıp kolondan başgada köçäniň köçe belgileri hem ýok, köçe nişanlary hem ýok, çäklendirmeler hem ýok. Köçe hereketleri düzgünleşdirilmeýändir. Mundan başgada uluglaryň izi üzülmeýän gatnawy sebäpli döreýän tozanyň saňyň yerli ýaşaýjylary yaramaz täsir edýändigi aýdylýar. Aşgabatly habarçymyz Murat Gurwan bu köçäniň ugrunda ýaşaýan ýylatyň göwü götürilen tozandan goranjak bolup, öz tamlarynyň aýnalaryny mydama ýapyp goýandyklaryny gurrun berýär. Köçeden galyan tozan bu raýonda ýaşaýan ýaşaýjylary binjilik edýär. Ýaşaýjylar ne kirlerini terip bilýärler, ne de arkaýyn pencerelerini açyp oturup bilýärler. Ada Agdalyň köçeden başga da bu raýonda Bedew massiwine barýan köprü, öňkü Gribayedow häzirki Hoja Ahmet Ýasawy köçelerinde hem awadanlystyryş we giňeltmek işleri alınıp barylýar. Resmi häkimetler tarapyndan bu köçelerdäki awadanlystyryş işleriniň haçan guturjakdygy barada ýylata hiç ýyl maglumat berilmeýär. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Bu maglumatyň video görnüşi hem bardyr. Ony internet arkaly görüp bolýar. Hormatly radio dinleýijiler, siziň ýaşaýan ýeriňizde köçeler ýapylýarmy? Olar näme sebäpden we näçe wagtlyk ýapylýar? Size nähili täsir ýetirýär? Öz pikiriňizi aýtmak isleseňiz Azatlyk radiosynyň Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky forumda tesvir ýadyň. Bize gelen tesvirleri gözaýlasak Gözeli Orazmiýedowa köçeleriň guruluşy sebäpli wagtlaýyn ýapylýandygyny aýdýar. Täzegül Selimowa Türkmen awadyň köçeleriniň ýagdaýy barada habar berilmegini soraýar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny internet arkaly azathabar.com web saýtymyzda şeýle Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlarynda tapyp bilersiňiz. Gozgalyan meseleler barada öz pikirlerinizi ma'lum etmekden hem çekinmeň. Tesvir ýazyň. Telefon arkaly habarlaşmak ýa SMS ýazmak isleseňiz, biziň Moskwadaky telefon nomerimiz goşmak belgisi 7-926 236 04 55, e-mailimiz hat e-mail belgisi azatradio.org. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza, hatlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.